Betsiretmediniz de ben yapalım. Birinden adres soradım oraya. Türkmemol çıktı. Şurak gelen. Bak. Nerede var takka o? Hemmeňize ajaýyp günden salam. Netiyeden bugün haçanan bäri plan edip ýören yerime gitjek. Ady Ballykaýlar. İstanbul'un ýakynynda ýerleşen Kocaeli şäherine ýerleşen Ballykaýlar kanyony. Şu anda emme goşlamy taýýarladym. Odalam haçanan bäri plan edip ýördim. Birazjyk adamlardan, şu gyýkylyklardan uzaklykda biraz kellämi din sereýin, haňyrda biraz piknik edeýin, kamp edeýin diýip gideýin diýdim. Şu anda emme goşlamy taýýarladym. Görüşüňiz ýaly. Bul ullukan sumkam. Emme dadym allym aňryk garamda netibeden içinden nämedan gorkajak. Bulam kiçik sumkam. Ýoşuşdan ona dahaly. Onu şey edip yok, fırıncı ullukan dahaly. Bulam yan kiletini çektim. 16 kilo çıktı. İçinde etahı iyimit var. Son bunun öňüme koyan görküdeýin. Ballykaýlar men şu an ýaşaýan eýimden 60 kilometr töwerege uzaklykda ýerleşýär. Neteden näde gidýärmem video aljak. Almana çalışarım. Başka en yeterliatlan biri maska. Maskany öpman dakmaly ýogsam 90 TL ştraf. Kıyın daşarda takmak ýöne. Hemetsek kanun bolýar. Onu aynı anda ýakştyrdym hemmede gül ýaly. Hemmede adım allym. Esasly ýatdan çykarnajak bolmaly taýýaby. Gidýänleriňem ýakyn ýerdälmi? Yaman agyr bolup turdy. Gül ýaly. Dostum, sağ olasın. Bu arana gittim. Ay çakladım ha. Ay. 인고 카mping orada. Bolly. Haza. Betsiletmediniz de men ýokatym. Bolly. Oy. Bolly. Da. Dostlar, şu wagt Marmara'ya geldim. Häzir Marmara'ya münüp Marmara'yň iň soňky duralgysynda durýar. Iň soňky duralgysynda düşýär. Iň soňky duralgysam Gebze. Anştaýdy bam. Gorkadaýyn. Biz şu wagt aýrylyk çeşmesinde näçe stanokda şunda durýar da. Şoňa gidýär. Ondan soň aňryp garam görürse awtobuslar da gidýär eýän. Soňra da habarlaşyp.
Burak otel Marmaray'da. Yine uçastan kaldı. Ondan sonra Gebze var ya, ağırdan soraştırıp normal ya da internetten bir daha tapar. Onda haberleşip restoran var kadar. Şu an Gebze çarşı diyen bir yere geldim. Yani yanlış yerde karışıp durduğuna yarım saatte karıştım. Son birinden adres soradım oraya, Türkmemol çıktı. Türkmemol çıktı, nerede işleyen eken. Sağ ortasın ara kömek etti. Ona YouTube'a ağda ettim. Şu an bir otobüse ben beri geldim, ennem bir otobüs bilen gidip bilen ekenim. Eyvallah. Sonra etip orada ona ben söyleyeyim. Şu karanlık düşmeka barayın yani. Anırda ot yapmalı, odunu gözlemeli. Düştüm yalnızca, otobüsten düştüm. Şu an Tavşanlı köyü diyen, Tavşanlı ovası diyen bir ova geldim. Onun arkadan ne zat otobüs ta insan köy aslında koşta düşen sonra yürümeli. On maşirmen ta yürümeli diyen. Şu an yürek var ya. Yem teyir atı iyi geliyor da burun bana. Aratta hava. O bertem Kocaeli'nin bir ovası. Ne kadar storan var kadar şey olan gönü gittiydi. Sonyalı men aklımda planım biraz iyirak barıp karanlık düşmaka barıp o odunu da toplap odunu yığıştırıp ot yakacaktım, nakar pişirecektim. Şimdi karanlık düşmaka barmağına radyo oldum. Sebebi karanlık düştü anladım. Ehilli belli değil, adam bağım yok, oğlum belli değil. Yıkıcıdan kalıplarım bu gece. Onun eğer ot olmasa biraz qow olmaz. Soň için birazcık qatrak görüp karanlık düşmaka barayın. Ot yakayım. Değerlerde market da bar eken, süpermarket da eğer buradan produkt da torsa yörak gelip olur bari. Yarım 25 yarım saattir yörak gelen. Ödem yukarılıkkan yören yönü mınca yörenme deger deyip umid ediyen. Alo, at. Yine şu Ankara'ya selliyorum öyle. Son men kanyonu. Hayır. Şu an ikisi toplam 20 kilometre uğrak ba. Fitness'e daha da gitmene gerek yok. Şeydip taşak gördüm. Geldik ahire. Kıyıtkaca Görkadayın bärdini şunyarak. Kanyon o tarafta nesip orada hadir bärden girip gidiyor. Maşinle gelecek olsan pullu yana yörak gelecek olsan muğut arkan giren bärde diye giriş ücretsiz. Bärde her kim piknik edip bör şunyarak
bärleri mugut arkyny ulanyp bilýäňiz. Aňarda çağlar oýnap ber şuwat. Ýem giç boldy. Şoň üçin adam ady ýokam. Köp mükemmel bilen. Hepde içe geldim ben, hepde içe gelmemin sebäbi adam az bolsun diýip geldim. Adam köp adam isläm ok. Aňarda çadır gurupdyrlar hana. Ha, görürsüňiz ha. Men märik 2 ýyl gelipdim şuwat. 2 ýyl gelenden has ütgäpdir bärdir. Biraz dödüpdirler. Onýarda atdäli. Bärler arasa däli. 2 ýyl gelemde ýöne ýeke gelmändim. Wat ýeke. Garangy düşmäke çalsak baryp çadyrymyzy guraly. Meselem 2 ýyl şunýaly merdiwan ýokdy. Şu taraplardan gaýalardan nadan dyrmaşyp münüpdik ýadyma düşýärdi. Oňardylar. Awlanmak ýasakdyr diýär. Awdat bäte ördökler datlar we balyk we olary tutmak gadagan. Görasym kirip turýar. Onça ýaraňa, onça derläňe diýýär. Taklar koyayım. Tuğraqda düşerler. Oy. Şu güzelliğe teredin ha. Aňarda da çadır var eken. Buran bärik geleňizde ökman giyce koşuňyzy gowja taýlan. Tä bärler her gaýalyk bolansaň sypmança bolup bilýär. Sypmy ýalla. Ýa-da sypsa bir ýerden agyrdyplardyňyz. 2 ýyl öňümsün ýa. Bärlerden böküp geçipdik. Ay. Bugün kan gedip bilmerdi ýa nesi porta ýerden jyk turup oýup aýlanar taňyrlykkan. Görkezler. Bugün bir garangy düşmäke çadyrda da gurup etseli odun toplaýyn nesi edenden. Ana bärde çadyr. Ba. Ýatyr içinde. Ba, ýöne bara. Öňkü galan ýerimizi ütgäp durýdy. Ya biraz ýöremeli janaňyrlykka. Ba, ha. Aňartar ýöne. Şu tarapdaky agaçlar datlary aýrypdyrlar öýden. Sera sapça olup çık. Gidelim. Bay bu. Nir. Oğum ya dedim bana. Ha, doğru. Önkü galan ýerimi aýrypdyrlar, tä ullukan agaç bardy. Şu tarapda ýa. Onu aýrypdyrlar. Ormandyr ola. Patgoutda. Onu görýärmi? Ba. Nirde var takka o? Şoňsam men garaýarmy? Tä düzräk ýer tapmalar çadyr üçin. Hay bara. Aňarlarda da badyr öýdemek şoň üçin. İýdi.
Ya şu tarafta da mı su alıp duruyordu yani var. Hani ağırlar gözleyin. Dostlar. Şu an çadırın içinden oturup yani. Şunu ya şu an ulan müzer çadırın içi. Yani çadırı kurdum. Anarya kurup bilmedim. Rahat bärek yankı pikniğe edip gören kişiler var da. Solon yanına elip kurdum. Rahat bär yaktırak olan son. Etip orta yerden irasitten turuyup ertirliğimi de edinip sonra gider anarraça. Erti harfa aylanır. Bun bırak. Yunayın, ladayın, yiyeceğin, kata çıktım. Tamam. Yatarım. Ertiranla täze güçlen, täze günülen görüşür. Tamam mı? Haberleşir.